Assalamu alaykum mehriban tomaşaşlar. Sürpriz hyzmaty dowam edýär. Bu sanynda edil häzirki wagtda Rossiýa döwletiniň Moskwa şäherinde işläp ýören mehriban ogullary Döwranyň adyndan mehriban gelini, biwiň adyndan ýörüýte mehriban käbesi, ýagny Döwranjanyň mehriban käbesi Gulalek gelenjäni ýaş toýu bilen, doglan günü bilen gutlap barýas. Ne döwletli ile toýlary goşulanyp geler. Bugün döwletli ojagada toýlary goşulanyp geldi. Gulalek gelenjäniň döwletli ojagyny hemä mehriban käbäniň ýaş toýu doglan günü hemem onuň mehriban gelini, ardy geliniň ýaş toýu. Biz ýörüýte Döwran bilen biwiň adyndan gutlap barar, we sowgatlar goşurarys. Ödem bu gedek başgaça bir garaşylmadyk multfilmiň gahrymanlary bilen barıp döwletli ojagda ýaşaýan mehriban çağajyklarym begendireriz. Mehriban tomaşaşlar, berilen salga geldik. Yigitler, şoğun ile maralaýyn onda. Assalamu alaykum ilki bilen. Taşar ýurtdaky ogluňyz Döwranyň adyndan geliniňiz, biwiň adyndan gutlak geldik. Ne sowgatlar, ne süýjülük tort bar. Gulala gejen dogluňyna kene. Gulala jesizmi? Assalamu alaykum eje. Ýaşyňyz ok bolsun. Döwran ogluňyň adyndan, biwi geliniň adyndan size iň gowardygylar, iň süýjü ardygylar, hemem süýjülük tort. Diňe süýjülük tort däl. Häzir ýene sowgatlar bar. Olam o asalymdan goşurar sawaraly ýagdaýda ardy geliniňiz bar eken oňam doglaňyna ekeni onuň bäri sagaraly ýaşyňyz ok bolsun sizem gutlaýas Döwran bilen geliniňiz biwiň adyndan size de iň süýjü ardygylar onda şegirip tort keseli mehriban hemmelerimiz eng mukadder görýän zadyň dünýäniň bar görki enedir diýer. Soranmıştır o sahibi vakit. Dünyanın bar görki enedir ene. Bunu hem yerimiz şöhretini seçip dünyanın bar görki enedir ene diýer. Döwran dostumyzyň bu mehriban käbetini dolu bilir. Ana Döwranjan bir çapak saraýy. Döwranjan. Imdan şu elime kiriýany durmuşyny şu inen mehriban insan çalışmaları okuyordu, durmuşun doğadan ortamı. Yine sana yeterlik berliyor. Süy elini süylemekle devam et. İnenin kadını bileyim idim, inenin yitirenden devam et diyor. İnelerinin canında vurdum. Spasiba. Madem sana onu hemen. Döwran ortamıdır süy. Yine hakkında bir oğlan aydı bile, şu kadar devam ettir. Başladı o bazen yürü. Manlayanda bakın, yılda dinama geçecek. Dünya dursun hiç anlama geçecek. Manlayanda bakın, yılda dinama geçecek. Dünya dursun hiç anlama geçecek. Bitti bağlar beraber, bitti bağlar beraber. Hiç
bolsa iň bagty pursatlarda ne döwranjan bilen bibi geliniň ýollan uğradan syjylyk tortym kesýärdir. Ine edi tomaşaçlar, şular ýaly sağlam şowkun bilen dowam edip dur. Engulale gezanym doglan muny aýratyna mardy geldiň ýaş toy. Ine mehriban käbeler şeýle bir mukaddes insanlar bolýar. Ne döwranjana da aýratyn şu toparmyzyň adyndan, emme mehli dogan garyndaşlarynyň adyndan aýratyn sag bolsun aýdýas. Bibi gelne de nirede gelse de jallar sag bolsun, ömürler uzak bolsun, bala çağalarynyň bir gowullaryna gowunyp begen ýaşamaklaryny tüýsüremizden ardy gödýäs. Ne şahyryň bir aýdan goşuk setiri bar. Bu durmuşda çödülmejek dügün ýok. Ömür gysga, düýün göreniň bugün ýok. Her adymda boyun ýaly boy tapýan arman eje ýüregide ýürek ýok munda diýär. Şoň üçin bu ýaly geze bir gutlap berseň. Sağ olun, Allah ýarkan, Hudaýjan. Bagtlaryna ýagşy geldi. Allah ýarkan. İstem. Gutlapsa. Aýdanyň. Gelinim oğlumam aman sağ getdirler Hudaýjan. Allah ýarkan, taňry ýarkan edenler. Mama yaşımı diýmezsin. Ejejan öwek ýaşa, Allah jan biziň bagtymyza elmedama şeýt premir gowunyp ýaşaýly. Geljem agymnaga da Allah ýalkasyn, Allah jan sagaman geçsinler. Ejejan ýaşyň diýmezsin, janyň sag bolsun. Aramyzda emiş şeýt oturmak nesip etsin. Uzak ýaşa. Yaşyň uzun bolsun. Mydama toýaryň saçaňyz, mydama şeýt oturmak. Hemämide Hudaý etirdin. Ağa gelje senem sag bol. Toýuňyza gaýsyn. Mama uzak yaşa. Ece yaşın uzunmasın, gör olun yaşın görsün. Mama uzak ýaşa. Mama uzak yaşa. Ece uzak yaşa.
mehriban tomaşaşlar görüşüňiz ýa surpriz gepleşigi surpriz hyzmaty şeýlere şowhun bilen dowam edip dur. Ene ediz tomaşaşlar, görüşüňiz ýaly şular ýaly şatlykly pursatlar nesip bolsa belki innikkedek siz öýüňizde bolup biler. Ekranda görnýän şu belgi bilen habarlaşyň.